Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, Elhamdülillah yetiştik. Muhterem Ahmet Ahun Kur'an Pur Tahir'in cevabiyelerinden altlancı kısmata. Musulman doganymyzyň ýene bir bölek gürrüňini birlikde gulak ataýly. Bu şo bir sowty ki özleri gawy suratyn şuny fezaý mejazyda paýladylar, bi Amanlahunyň agydasy şi, jemaat tebligiň agydasy şi diýip, şu forum köpden köp muny ýaýradypda ulakam bir töhmete galdylar. We belki töhmet we nagadar keplerke töhmet bolup düşdi we nagadar zatlarda wagan şu Hudaýyň bendesiniň çyndan ýalňyş ýalylygy belli boldy. Bu gezek mowzugymyz şuň üstüne ki aýa imany yslamy şer'i bir zatmy? Imany yslamy lugawi oň gürrüň nä forum? Aýa ulamalar şuň hakynda yhtilaf bamy ýa ýokmy ýa ýa şu muhterem Ahmet han Gurbanpur tagsyryň aýtyşy ýalak fakat şi bir kepmi? Ahun aga tagsyryň sesini goýup ber inşallah ta men şuň hakynda towzihaty başardygyma görä bereýin. Ýa iman bilen islamy şer'ini ikisini bir bilmeýän adam, ýogsam ine ähli sünnetiň agydasynda şer'en el islam wel iman wahid, emma şol ikisini aýry bilýän adam. Ussady muhterem Ahmet ahun Gurbanpur. Seň aýtyşyňa görä, ol bir zat eke sen öz diliňe alyp aýdypdyrsyň ki hawa Amanlahun diýenleri Iman bilen yslamy şer'ini ikisini bir bilmeýän adam, halinki ähli sünnetiň agydasynda El-imanu wal-islam wahidun, emma Amanlahun şu ikisini aýry bilýän adam diýip aýdypdyr. Musulman doganym, awal başdan-a Ussat Gurbanpur, men senden bir soragym şi, ki sen näjire şuny aňladyň? Ki meniň şol ýazan metlebimi ki kitabymda ýazypdyryn, inşallah o gürrüň başyna bararys. Ki meniň menzurym aýa imany yslamy şer'imi ýa imany yslamy lugawymy? Sen owal başdan şuny haýyş etýän maňa açyklap aýdyp ber ki men şu gürrüňe nirde tesrih edip barahym şuň hakynda men kepläpdirin ýa ýazypdyryn ki sen gelip bu tada umum musulmanyň muň hakynda bir hatda umum ahun mollaň da şuň hakynda bir agahyt kamyl bolmadygy derekli Imany yslam, imany şer'i, yslamy şer'ini ikisini bir bilmeýän adam diýip mutlak suratynda aýtmaklygy men şy kefi nirde tesşih edip aýdypdyryn ki meň menzurym ştada imany lugawi, imany şer'i ýa yslamy şer'i ýa yslamy lugawiligiň haýsy biri ştada men şuny açyklap açyklap aýdypdyryn. Haýyş etýän men senden awal başdan inşallah sen-de öz hakynda bir defa aýalar berme bolarsyň. Bir aýtmaly diýmeli gürrüňler bolarsyň. Şu berlen gürrüňler hakynda men nirde tesih edip aýdypdyryn ki meniň menzurym ştada iman islamy şer'i diýip we meniň maksady myradym iman islamy logawi bolmasyn. Ondan sonra-da musulman dogan gürrüň şuň üstüne şu seň aýdyp duran gürrüň öz hakynda yhtilaf bar. Sen näme diýip şu gürrüňi mutlak bir suratynda aýdypda barahym umum musulmanyň bilmesiliginden şuň hakynda sen su-istifade etýärsiň. Musulman doganlarym bu bir bähs bähsi elmi. Onuň hakykatyny men size düşündirjek bolsam, şaýat bir mudar gyrrak bolsun, ýene säý ederin inşallah, aýat-y Kuranyň, ahadysyň nuraniýetinde başardygym görä şu kefi açyklap düşündireýin, ki esli mebhes näme? Esli mebhes musulman doganym şuňsy ne, ki aýa iman bilen yslam birmi? Bir adam imanym bar diýýär, Bir adam men musulman diýýär. Şu ikisi bir kepmi ýa ikisi aýry bir kepmi? Çünki ulamalar şuň hakynda bäs edipdirler, gürrüň edipdirler ki her bir mu'min musulman, emma her bir musulman mu'min nä diýip. We muň hakynda tefawuty raý bar. Ikisi bir diýen adamlar-da bar, aýry diýen adamlar-da bar. Sure Hujuratda gelýär. Allah teberek we taala şo tada obaçy adamlaň, arabi diýerler olara. Şolar iddia iman edipdirler. Kaletil a'rabu amennä. Arabiler, obaçylar aýtdylar ki, näme biz iman getirdik. Kul, aýt şolara lem tu'minu. Siz iman getireňzak, welakin kulu eslemna. Biz musulman bolduk. Welemma yedhulul imanu fi kulubikum. Allah Teala diýýär, heniz iman siziň ýüregiňize girenak. Siz heniz mu'min däl, siz musulman diýip aýdypdyr. Bäzi ulamalar şu aýatyň mebnasy bilen mu'min bilen musulman parh etýär diýipdirler. We bäzende ýok, beýle däl, 27-nji paraň baş şagyny okysaň, Fe ahrajna men kana fiha minel mu'minin. Fema wejadna fiha gaýra beýtin minel muslimin aýatyň matätinde mu'min şu musulman, musulman şu mu'min diýip barahym şu gürrüň açyklapdyrlar. O sadaja gürrüň ki aýa her bir mu'min musulmanmy we her bir musulman mu'minmi şuň hakynda tefawuty raý bar. Gynansakda muhterem Ahmet ahun Kuranpur tagsyr şu yhtylaf barlygyny aýtmany Amanlahun Iman we Yslamy şer'ini ikisini bir bilmeýän adam diýip debarahym şu arada musulman doganlarymyň bu bir bähsi şundan bir hakykatynda agaýysy ýok umuman bir basy galat fikri boldy meň hakymda töhmete galmaklygyna sebäp boldy. Emma baraýyn Asly gürrüňe. Ol bir zady ki, muhterem Ahmet ahun Gurbanpur tagsyryň şy gürrüňi ara salyp-da, şuň üstünde bähs etmekligiň sebäbi näme? Inäleke musulman dogan ştada bir gürrüň bar. Men kitap ýazdym. Şe kitabymyň 35-nji sefesinde, haşiýe ýekinde, haşiýe sesinde, 36-njy sefede, 37-nji sefede şo taýda men bir sürü mebhesleri orta okladym. Ahmet han Gurbanpur tagsyr, çünki bu bähse öz nowunda bir ökde adam bolansoň, şo tada öz ýanyndan özi bir zady düşünip-de Amanlahun şeý diýýär diýip aýtmaklygy bar. Inädeki musulman dogan-da esli mebhes ki mantygada bar ahyn şu Gurbanpur tagsyr meň kitabym hakynda kitap ýazyp ýa kitapça ýazyp ýa juzwe ýazyp şu mantygada bar ahyn şony ýaýratdy musulman dogan inädekem şu meň ýazan kitabym. Elhamdülillah musulman doganlarym Allah Taala towfyk berdi. Şu kitaby men çizi der hudude dört ýyllap men şuňa zähmet çekdim. Ta ki men şuny ýazyp-da barahym jami ähli sünnete hödürlär ýalyk. We elhamdülillah şu kitaby Allah Taala towfyk berip ýazmaklykda-da ulakan ulakan öz ussatlarymdan köpden köp kömek aldym. Öz bilşime görä bir çizi der hudude 30 nefer alyma men şuny okydyp çykdym. Ondan soňra-da Öz ussady muhterem utada Molana Mehmet Ýusuf Hoseýnpur rahmetullahi aleýhe okytdym. Mufti Zekeriýa şol Darul Ifta Malykyň ulakan ussadynyň biri. Oňa okytdym. Mufti Halydyň öz gözünden geçirdi. Ondan soňram saňa diýsem bi Molana Mehmet Omar Serbazi rahmetullahi aleýh Ki, Kuhwende bar ahy onuň medresesi bar. Beýläk iberdim, Molana Ubeýdullah sahyp hafizullah we Molana Muhammet Selim Azat hafizullah şulaň hemmesiniň elinden geçip-de nahaýatan şuň hakynda köpden-köp intigadat etdiler, pişnahadat berdiler, rahnamaýy etdiler we şu suratynda elhamdülillah Allah taala towfyk etmiş kitap ýazdym. Elbetde bu näme bi Hudaýyň kitaby däl, amma Allahunyň kitaby. We her bir kitaby ki Allahdan gaýrynyň ýanyndan gelen bolsa, onda hetmin ihtilaf boljak. Welew kâne min indi gaýrillah, lewecedu fihi ihtilafan kesira Hudaý Tealanyň öz aýdan gürrüňi. Kurandan başga bir kitaby tapylsyn, ýazylsyn, düzülsin ki şonda ýalňyşlyk ýok bolsun, şu musulman dogan boljak zat däl, asly gaýry mümkin zat. Hemçinan ki Imam Şafii rahmetullahi hakynda aýtýarlar ki, Er-Risale diýip bir kitabyny ýazanda, Şony Ymam Muzeni rahmetullahi aleýh aýtýar, Ymam Şafii rahmetullahi aleýh maňa şu kitaby 80 sarap okydy diýýär. Her gezekde aýdardy diýýär, bu tasyny dogrula, o tasyny dogrula. Her gezekde bu tasyny dogrula, o tasyny dogrula. Ahyry aýtdy diýýär, äkitdeşini çap ediň. Hudaý Teala kabul etmeýär, bir kitaby ýazylsyn, ki şonda ýalňyşlyk ýok bolsun, şoň bir ýeri zehniňe gelmesin. Zol ynsan şi öz Ýazan kitabyň hakynda nezaratlary bäzen näme etýär? Üýtgäp durýar. Elbetde, kitabyň ýalňyşyny azdan az etjek bolsaň, näme etmeli? Ulamalara kökenmeli. Şolaryň nezaratlaryndan, intigadatlaryndan, pişatlaryndan istifade etmeli. Elhamdülillah, men şol işi etdim. Mantygy Türkmensährada-da ençeme ahun molla elhamdülillah öz agydamyzda gezip ýören ulamalara şuny okydypdyr. Şolaryň nezaratyndan men köpden istifade etdim. We henizem munda ýalňyşlyk ýok däldi. Ýalňyşlyk munda tapylar. Ýalňyşlyk tapylmasa kitapda ol onda nauzbillah Hudaý Tagalaň aýdan ýalňyş çykar. Onam şo taýda wagtyky men şu kitabymy çap etdim. Şol sale heştady no, newet şo mezeler çap bolanda muhterem Ahmet ahun Guranpur gelip şo ýyl köpden köp ahunçylyk bardy. Şoň hakynda köpden köp gürrüň bermäne durdy. Köpden köp gürrüň bermäne durdy. Ohm men şonda bir närsä SMS SMS iberdim. Tagsyr sen şeýle beýdip durma. Bu forum däşi gel oturşaýdy. We men şu gürrüň bar. Öz şi, men kitabymy açyp görseňiz, Sefey size çehelinde ahyryn istedaa diýip, men kitabymy men iki bölek edip ýazdym. Bir bölegi umumy musulmanlardan üçin, bir bölekde bäsaý elmi bolansoň, kitabyň şu ahyrky bölegine goýdum. Oşan 340-njy sefesinde şi men öz maksadymy, niýetimi şu kitaby ýazmakdan şa ýazdym ki, dernezer daşte başyt ki maksadyma es tälifin kitap, behse jedal ba hiç kes nebude ve nist. Biz hiç kim jedeleşmeden üçin ýazamdak. Eger ma. Guruhaý nagah ra bi neşesti ilmi ferahan Biz şonda aýtdyk-da ki, geliň oturyşaýlyň we şu gürrüňi hal edeýliň, biz fakat nämeden üçin etdik? Ki şu bir hakykat aşgär bolsun, hak aşgär bolsun, biz başga bir maksadymyz ýok diýip şu kitapda Gaw suratyny musulman dogan men şuny öz başardygyma görä ýazdym. We men kitabymyň ýazylmaklygyna sebäp näme inşallah oň hakynda öwretde men gürrüň edeýin. We nihaýatan ştada Sefeýi Sise Çeli Çaryny öz kitabynda Däwet bi neşetsi ilmi diýip, şu tamam mantagy türkmen sährada ýa başgaki mantaga türkmenlerde ki wagan şu günki biziň aramyzda entejik gymylyň wehhabi diýişip durlar, bir-birine töhmet urşup durlar. Men şonda serahaten aýtdym, ma be tamamy beraderler musulmany ki bi illeti ademi tahkiki kamil we usuli der mezhebi ahnaf we bi illeti istinataý şahsi ez Kuran, ahadis we hatta az kitabaý fykhi der in mowred Bi şübhe efkeni mi perdazan ýa entejik bolsa wehhabi diýişip durny bir-biriňize elam amadegi mi kunim. Biz amadegi etdik şo wagtda. Ki eger şuma der murdi akyde we amali hilafi sünneti hud hiç şek we terdidi nedarid, ma şumara pes ma şumara bi ýek neşesti ilmi ba çend şert fara mi hanim. Ki oturyşaýly diýip men şu kitabymda ýazdym. Ta merdem mentyky ez sergerdani nejat peýda kunen we hem mugyýeti beraý ma we şuma peýda şewed ta qabl ez murden Jubran iştibahy hud ra benemaýym. Şu wagan alyp barýan ýöne ýalňyş bolsa hop toba etmeli-dä biz biziň näme maksadymyz bar şi ara düşen gürrüňi bar şony goşulyşypda bir biriň hakyna nawar urşup şony aýdyşyp diýişmekden näme maksat bar eger wagan maksat Allah tagalaň razylygy bolsa oturyşmaly musulman doganym şu gürrüňi hal etmeli. Toramda şeraýty nişast diýip aýtdym şol taryhy mähelle nişasty belli ediň diýdim. Nirde oturmaly haýsy bir taryhda oturyşmaly. Umumy merdum gelsin millet şurada otursyn diýdim. Soňram tejribe edip gördüm ki, umumy bolsa bir dogry zat däl, bir kän gyk-çyk boljak. Hususy suratynda gel oturyşaýlyň, şu günki gün aýtýan gürrüňim. Ondan soňra-da diýdim ki, jelese başlamazdan öňünçä şol mowzu nişast belli bolsun, ta halty mebes bolmasyn, beýle-şeýle çykylmasyn. Bir munsef dawer-de bolmasa, goýulmasa ortada goýaýly. Soňra haýta nämesin gyzawat etildi ki, gynansak-da bu günki gün Türkmensährada muň hakynda dawer fakat merdumi goýma boldy. Hiç kim marakyň ara atylypdyr dabar taýyn etmek hem mutasfana gynansak-da kyn boldy. Ony haýtan şi meň öz ýazan kitabym musulman dogan. Gynansak-da Ahmet han Kuranpur tagsyr şu kitap çap bolandan soňra baýynka men şunda ýazypdym. Gel oturyşaýlyň. Şu oturyşyp şu gürrüňi hal edeýliň diýemde-de ýene-de gynansak-da köpden köp ahunçylyk menberden we başga menabarlardan şu kitabyň adyny tutmasa-da adyny tutan ýalak edip şol kitaby ýamanlaman durdular, zat etmän durdular ki nahaýatan Şu günki gün Marahym şoň hakynda biz jamaada görýäs ki, muhterem Ahmet han Guranpur meň kitabym hakynda jozwe ýazypdyr. Öz nezeratyny ýazypdyr. O musulman dogan, seňki şu gadar bary elmiň ba, şu kitapdan irad almaklyga Hudaýyň kitaby däl şi, Amallahyň kitaby. Hetmen ýalňyşlyk bardyr içinde. We sen şu gadar jüretiň bar şony paýlamaklyga, Bilmeýän jymmaň menberinden, ahunçylygyň menberinden sen şuň hakynda gürrüň etmeklige, musulman dogan, şuň näme işi bar gelip oturyşmaklykdan sen çekilýärsiň? Näme gürrüň bar? Men heýran sizden, wallahi ýerine. Siziňki enheme menber eliňizde. Enheme resane eliňizde, saýtyňyz bar, kanalyňyz bar. Halan ýeriňizde, halan kemiň aýdyp gezýärsiň biziň yzymyzdan. Şu gelip oturyşmaly bolanda siz şundan näme çekilýärsiň? Şundan çem çekilinýär wada musulman dogan. Men size aýdaýyn. Nämeden çem çekilinýär? Oturyşmaklykdan. Üç jemaat bilen şu akşam oturyşdyk. Awalkysy ýaňky Seýfiýe Tofula bilen, musulman doganlarymyz bilen. Ikilenjiden Muhammetjan ahun Behelke bilen. Märuf Ebu Elýas. Üçlenjiden ýaňky Munkirin Şefaat bilen. Şu üç jemaat bilen biz oturyşdyk. Şu üç jemaat ýa şu üç nefer şu üç däne bir akydada gezip ýören adamlar şula Alyp barýan ýoluna çyndan dogrumyka diýdiler. Ezbes aýdypdyrlar, diýipdirler, öz ýalňyşyny özleri-de ynanypdyrlar. Gadym Molla Satynyň gürrüňi, ors gelýär-ha, ors gelýär diýip milleti aldapdyr. Milletiň bolup gelşinden, bu-da çyndan gelýän bolmalyşy diýip yza gaçdy diýýär-de. Gelse gelämalysy diýip, bular-da ezbes gürrüň aýdypdyrlar, diýipdirler, aýdypdyrlar, diýipdirler. Özi şo batylyna ynanypdyr, ýalňyş kepine ynanypdyr. Ha. Nihaýatdan düşünişmäni alyp barýan kibi aýtýan hakmyka diýip oturyşyga geldiler, ta ki şonda belli boldy hakykatyň nämeligi. Emma bular, bular bilýänler alyp barýan dogry däldigini. Jenap Ahmet han Kuranpur, sen wagan alyp barýan ýoluň haklygyna imanyň bolsa, ýagynyň bolsa musulman dogan, sen gel oturyşmaklyga we sen hiç wagtda gelip başarmarsyň musulman dogan. Sen, sen we seniň emsalyň, muhterem Teňlahun tagsyr. Seniki mantygy Türkmensährada wehhabiýet tanymaklykda inçe mil bäri başlyk bolup millete aýlanyp gezip ýörsiň. Sen we sen haýsy bir ökde bilýän şägirdiň bolsa, muhterem Guramadahun Awnuk tagsyr. Sen we seniň şägirtleriň ki şu günki gün wehhabiýet tanymaýan bolsa, men bir siziň eliňizde halan kepiňizi aýdyp dursuňyz, entejik gymyllasaň wehhabi diýişip dursuňyz. We şoňa meňzeş, men hemmesini at tutmak niýetim ýok. Haýsy biriňiz, wagan siz şu alyp barýan ýoluň dogrulygyna ynanmyňyz bar dämi? Muhterem musulman doganlarym, gel oturyşyň, şu gürrüňi bize düşündiriň. Biziňki dogry bolsa, siziňki dogry bolsa, biz size dogry diýeýli. Biziňki dogry bolsa biziňkä dogry diýiň. Şuň bir näme gürrüň bar? Şu inheme gyýykçyk edip. Ýöne şondan çem gelen akly musulman dogan. Şular alyp barýan ýoluň dogry däldigini bilýärler. Ýöne bir kep aýdypdyrlar. Indi şularda at bar, abraý bar, mugyýet bar. Şondan çürim näme etjegini bilmän gelbilmän olar musulman dogan. Şol gelse bilýär ýüze çykjak şi. Bir bir şohy gürrüň de. Bir belli de gürrüň ýok. Wagty biz sahabe mezhep, mezhepde bir çarçuw usul bar. Kurana görä, sünnete görä, Hanefi mezhebe görä keplemeli bolsa, akydany Kuran we hadisi mutawatire görä barahym ahz etmeli bolsa, şu tada hiç bir bu düşünmeli ýalak gürrüň ýok. Näme şu düşünmeli ýalak? Bu seýran çykan. Nädip gelmeýärler? Çünki bilýärler alyp barýan dogry däl musulman dogrulam. Baraýyn esli gürrüňe. Ol bir zady ki muhterem Ahmedahun Kuranpur tagsyryň ýalňyşmaklygyna sebäp bolan şu mowzuda ki iman bilen islamy şer'i bir zatmy? Ýa imany yslamy lugawyň arasynda parh barmy ýa ýokmy? Şuny düşünibilmedigiň sebäbi näme? Gürrüň nirden başlapdyr? Nälekem men öz kitabymda ştada sefeýe siye penjinde haşiýe ýekosesinde bir metlepleri men ýazypdyryn. Äsli gürrüň musulman dogan şeýleden başlaýar. Äsli mowzu musulman dogan şuň üstüne ki biziň öz mantagamyzda Her kim alyp barýan gadym sürgüne görä bir kep aýtsa, oňa şo kebiň mukabylynda ol gadym aýdan adamlaň olakan bir harbesi näme? Wehhabi bolupdyr bular. Hanyka wehhabiýet diýende biziň-de kabul etýän zadymyz däl. We men şu kitaby ýazypdyryn, şu kitabyň özi wehhabileň aleýhine şi. Şular ýeke barahym entejik bolsa birine kafir diýip durlar, muşrik diýip durlar, tesewwufi red edip durlar. Ha, mezhebi red edip durlar. Behsi syfatda şulaň muşkilleri bar. Taklitde şulaň muşkilleri bar. Men şu kitabymyň sede penjasy aslynda şi wehhabiýetiň aleýhine. O bir penja da sizde şu musulman doganlarymyzyň hakyndaky entejik gymyllygy näme etýärler? Wehhabi diýip aýtýarlar. We şuň hakynda nagadar habarahim kitaplar ýazylar. Nawarlar doldurdylar. Nagadar mantygy-da paýladylar. Ki nämeden maksat näme? Maksat şi wehhabiýet tanytjak diýip musulman dogan. Wehhabiýet tanytmaklykda bu bir çyndan bir zähmet çekilmeli zat. Oňa hiç kim şeki ýok. Emma gynansak-da bi edilen iş Hanefi mezhebiň aleýhine bolup düşdi. Ta ki wehhabiýet tanytmaklykda. Nagadar aýdýan zatlary Hanefi mezhebe ters. Ýüzden 90 bäşi Hanefi mezhebe ters. Bäzen wehhabiýetiň içindäki zatlary aýtýarlar, emma gynansak-da, ýüzden 95-i hanefi mezhebe ters. Baraýyn, öz kitabymda ýazan zadym hakynda aýdaýyn. Seffe-i Sipençde 35-nji sefede öz kitabymda men şeý diýip ýazdym goýda, Eşare be du nukteýi muhim qablaz naqdi kitapaýy wehhabiýet şinasi. Mantagada bir kitaplar paýlanýar, ýazyldy, henizem ýazylyp dur, wehhabiýet tanymadan çürim, wehhabiýet tanytmadan çürim. We meň kitabymda mahsus şuň hakynda ýazyldy, Ki musulman dogan, sen eke sen şu falan zat wehhabi diýýäň, şi hanefi mezhebe tersa. Seň aýtýan jüreň däha, wehhabiýeti biz-de kabul edemzak. Ýagny seň şu aýtýan zadyň hanefi mezhebe ters diýip men şu kitaby ýazdym musulman dogan. Oňa şu taýdan men bir mydam size şuny okyp bereýin. Şu öz ýazan zadymdan şu Safi Sipençde. Qabla zwarid şudene bi naqdi metalebe asli kitapaýy mezkur. Şu ýagny wehhabiýetiň hakynda, wehhabi tanytmak üçin ýazylan kitabyň hakynda. Nagadar CD-ler guruldy o öz jaýynda, näçe kitap ýazyldy. Haýsy kitaplar? Luzumul iktisad fil amel wal i'tiqad. Hormatly Teňli ahun tagsyryňky. Mizanul i'tidal fi beýanil hakky wad dalal. Hormatly Teňli ahun tagsyryňky. Şenahte wehhabiýet we reddan şahsy binamy bir zady Rowza bagy ir wagt paýlanyp ýady. Bu günler men bu ýakylykda bir kitaby göremok. Hakykatul wesile we mahiýetul weseniýe şiýaňky muhterem Ahmad ahun Guranpur tagsyryň kitaby. Şu meň kitabymy şu şu musulman doganlaň öz kitaplarynda şeý diýseň wehhabi diýen zatlarynyň hakynda tahkyk edip sabyt etdim ki musulman dogan sen şu aýtýan zadyň wehhabiýetde sen şu aýtýan zadyň hanefi mezhebe ters diýip. Hop mundan geçeýli. Şonda men şeýle ýazdym. Du nukteýe muhim ra ýada bermişebim. Ta derke metalibi in kitap ki tebqi mezhebi Hanefi der mesaili furu'i neveşte şude beraý şuma qabili derk we fehm we fehmi behter metaliben gerdi. Inşallah men öz kitabymda şu ýazan zatdym. O da näme we şemara der şenahte sethi ilmiye munadiyane be zahir wahhabi şenas we sethi ihlas we ilmi emellerini ýari nemaýar. Men ştada kitabymda şuny bir zatlar metalip orta getirdim. Tak eden size belli bolsun şeden enteç kota kymylan wahhabi diýen adamda näme hetde bar ahim ilmiýeti bar şu ýüze çykarmadan şim ýazan kitap men kitabym. Awal başdan diýdi murda evvel berader we kahire musalman ma derin kitap ha şu öz mesele muhim etikadi kitabymda. Der sefahat muteaddid bi kufr şirk we halaf sünnet buden amali ki der kitap hay fıkhi hanefi ben tesir şude eşare haim kerd. Şu kitabymda Nagada zatlar Hanefi mezhebi kofr diýipdirler, şirk diýipdirler, kofr diýipdirler, şirk diýipdirler. Men şolary aýtjak, ýöne gabyly teweçjüh näme? Ki biz şu metlepleri getirmekden maksadymyz näme? Hokumdadan bir kafir ýa muşrik budany merdem musulman ähli sünnet nemi başar? Biz Hanefi mezhepdäki gelen hokmy aýtdyk, falan aýatdan kofr bolýar, falandan şirk bolýar, emma kafir bilen muşrikiň farkyny şu kitapda men düşündirdim. Her bir musulman bir zada, bir kofra mübtela bolanda, bir şirke mübtela bolanda, Oňa kafir ýa muşrik diýmeklik bir surty mutlak dogry däldigini men şuny açyklap düşündirdim. We şu aýtýan kepimden şindi delil-de getirdim. Reddul Muhtarda Babul Murtedde gelýär. Ýagny birine tekfir etmeli bolsa, birine nauzubilla kafir ýa muşrik diýmeli bolsa, hewele ihtiýat etmeli. Reddul Muhtarda gelipdir Babul Murtedde. Iza kana fil mes'ele wujuhun tujibu tekfir we wejhun wahidun yemna'uhu fe alel mufti en yemile ilel wejhillezi yemna'ut tekfir. Gürrüň şuň üstünde wagtyky bir meselede diýä bir ýagdaý bolupdy keşdada näme? Şoňa diýä kafir diýip höküm beramaly. Ýani hesap et 100 däne mesele set derset bir däne bir mesele bar ahim biz bar ahim numara bermek bolsak. 99-sy şu tarapa kafir diýmeklige bar ahim höküm ýüzlenip dur. Fakat birçe muret bar, birçe muret. Bir towjihe jaý bar-da bolsa, şo birçe murady gözläp, şo tarapa kafir ýa muşrik diýmekde musulman dogan Diliňi saklamaly, eliňi saklamaly, fetwany saklamaklygy barahym men şada şol Reddül Muhtardan getirdim. Hä yzyndan aýtdym ýani iza sarraha bi iradatin bir mujibul kufr wagty ki bir zady aýtýar ki wagan dinden çykmaklyga täwile jaý ýok, o tada höküm külli beriler. Emma ganymat bolsa musulman dogan şu zatlary täwil etmekligiň hakynda men şada delilleri öwütirdim. Ondan sonra näme diýip beý diýdik? Şon bir kaide bar. Kofrun dunu kofr bar, zulmun dunu zulm bar, kofruň meratebi bar. Aňyr göňe baş çykanda ynsan dinden çykarýar. Şirkiň-de meratebi bar, göňe-göňe aňyr baş derejä baranda dinden çykarýar. Etekdäki zatlar, welin ki kofr-da bolsa, şirk-de bolsa, musulmana kafir ýa muşrik diýmek-de dogry däl we şony kafir ýa muşrik hem musulman dogan garar bermeýär şu ýalňyşlyklar. Ozam ştada wagty ki men şu metlepleri ýazamda, Ştada bir ehtimal bardy. Ki birine sorag gelsin, näce bolýar bi, özi falan zat kofr diýip dur, ýene muňa kafir diýmeli. Özi falan zat şirk diýip dur, ýene muňa şirk diýmeli. Bu näce bolýanka? Bir sorag dörese döramaly diý. O şo taýdan barahym men ştada bir zarurat gördüm ki barahym ki Reddul Muhtardan Kitabut Talakdan bir metlep getirdim. Ihtilafuz zawjeyn fi wujudi şert. Är heleý urşup durlar. Är talak bolanak diýip aýtsa, Heleý talak boldy diýse, heleý talak bolanak diýse, är talak boldy diýse, arada äri tarapyň bar adamsy bir kep aýdypdyr, şo kepiniň üstünde şoňa talak waky bolýar ýa bolmaýarlygyny biz gürrüň etdik. Redl Muhtarda şu gürrüň etdik. O da näparum? In kale fonarun mu'minen fente talikun. Eger bir adam nauzbilla zenanasyna ýüzlenip aýtsa, Falany mu'min bolsa sen talak diýip aýtsa, ştada şo talak bolmaýar diýipdir Allama Şami. O näme diýip? Çünki diýipdir, li'enne hâzâ lâ ya'lemuhu illâ hu. Şu biriniň mu'min ýa mu'min däldigini Allahdan başga bilýän ýok diýipdir. O näjire bolýar? Mu'min diýenler içi daşy bir bolýar. Mu'min diýenleri daşy-da bir, içi-de bir bolýar. O sen şu wagt biriniň içiniň nämeligini näme bilýärsiň? Sen näme şony tesdik etjek? Ve lâ yusaddaku huwa alâ gaýrihi. Muny bana başga birine tesdik edilmeýär. Ki bara kim falany mu'min diýmeklik. Onam ştada Allama Şami rahmetullah wagty şuny getiripdir. O men şo mebna bilen şu delili öwürtirdim ki ba bir adam bolýar ki bara şo musulman bolsun, welew ki köpden köp günäkärçilige mubtala bolsa, mu'min şaýat bolmasyn. We in kana huwa minel muslimin yusalli we yahuc. Welew ki şol adam musulmanlardan da bolsa, namaz okysa-da, Haja gitse-de, şol adam musulman diýmeklik dogry. Emma mu'min diýmeklik, falany eger mu'min bolmasa, ýa mu'min bolsa sen talak diýip aýtmaklykda, şo tarapyň mu'min ýa mu'min däldigini. içiniň daşynyň birligini Alladan gaýry biljek ýok, şo taýdan barahym şoň heleý talak bolmaýar diýip goýupdyrlar. We men şuny Allama Şami rahmetullahi aýdan barahym, şudan şuny delil edip getirdim. Ondan şo taýdan musulman dogan Ahmet ahun Kuranpur, sen şiýäni we-de şu aýtýan kefiň bilen sen-ä Allama Şamiden irad alypdyň, men özümden aýtmadym ki. Men Allama Şami rahmetullahi aleý şuny bu surda hukmy şer'i edip şada beýan edipdir. Men şoň mebnasy bilen malahym şuny şeýle diýip malahym şada öz kitabymda getirdim. Pes sen hakykatda şada kimden irad alyp dursuň? Ki sen Allama Şami rahmetullahi aleý Hanefi mezhebiň ähli terjihine irad alyp dursuň. Allama Şami diýmäpdir el imanu wel islamu wahidun. Ikisi bir bolýar şuň talak bolýar diýmäpdir. We belki musulmandan we-de bu meselede ihtilaf bar. Şu meselede malahym sen awamyň Şuň hakynda bi ilmisinden suw-suwat edip, şu meselede sen yhtylaf barlygyny mutäessifana bar ahim, sen aýtmany mutlak suratynda nauzubilla Amanllahunyň şeý diýýär diýmekligi ki imany şer'ini, yslamy şer'ini ikisini bir bilmeýär diýip aýtmaklyk musulman dogan bu bir gaty ýalňyş. Ne bir asly bardan gözläň. Allama Eýni rahmetullahi aleýhima Sahih Buharyda Hanefi mezhep onda bardan gözläň. Şuňusyny gürrüň etdiler men öwretde delilleri aýdaýyn musulman dogan. Emma musulman dogan gynan şuňusyny ki sen näme diýip ýek terefe raýat sen gyzawat etýärsiň. Her bir tarapda delil bar. Sen kemez kem şuny aýtmalymyşsyň ki ştada şu bir yhtilafy gürrüň ýa Amanullah hoşuň yhtilafylygyny aýtmapdyr. Bir gapdallyň edipdir diýseň bir gürrüň. Emma sen mutlak suratynda Muny sen beý diýip-de aýtmaklyk musulman dogan munyň bir diýanatyň ugurda gynansakda. Inälekem Şerh-i Seýi Muslim ma Allama Nebewi rahmetullahi aleý bir wagtda diýmedi Şafii mezhebiň kitaby diýip. Bular mesele akideti. Akideti meselede dört mezhep bir. Meger bir bäzi mesele furu'i bar. Ondan sonra da ştada şu kitapdan delil getirjek bolsun, şunu aýtjak bolýan. Ki şu meselede bar ihtilaf bar, tafawuty raý bar. Hanefi mezhebinde kitabyny aýtyp bereýin inşallah taala. Allama Nebewi rahmetullahi aleý öz Şerh-i Seýi Muslimde mukaddemesinde diýýär ki ehemmu ma yuzkeru fil bab ihtilaful ulema fil iman wal islam we umumihima we hususihima we ennel iman yezidu we yankus em la iman artýarmy ýa artmaýarmy ki Hanefi mezhepde bar al imanu la yezidu we la yankus We ennel a'male minel imani em la, iman, a'mal imandanmy ýa imandan däl? Şu sada näme? Şuň hakynda ihtilaf bar diýip aýdypdyr. Bu ihtilafyň da sebäbi näme boldy? Ýa men başda aýtdym. Aýaty Kuranyň özünden ki kaletil a'rabu amanna kul lem tu'minu walakin kulu eslemna bilen fe ahrajna men kana fiha minel mu'minin fema wejadna fiha gaýra beýtin minel muslimin. Ulamalar şu aýatyň hakynda bir beý diýipdi, bir şey diýipdi. Arasyny tetbik bilenler tetbik beripdirler. Tetbik bermedik adama-da biri o gapdal tutup-dyr, biri bu gapdal tutup-dyr, mesele mesele ijtihadi bolupdyr. Bu bir seniň bir imanyň ýa kofryňa bir zerer berip duran zatdy däl musulman doganym. Ondan soňra hadysda-da gelipdir. Pygamber sallam aýdypdyr, La yu'minu ahadukum. We-de öňündäki oturan musulmanlara aýtýar. Mu'min bilen musulmanyň farkyny aýdypdyr Pygamber sallam. La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz. Hatta yekuna hawahu teban lima ji'tu bihi. Ta madamy ki şoň haheşaty Ýürek islegleri meniň getiren şerigatyma taby bolmasa, o mu'min bolmar diýipdir. Öňündäki oturan musulmanlara aýdyp otyr şuny. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýipdirler. Şo musulmanlara pygamberimiz näme diýýär? Siz mu'min bolmasyz diýýär. Siz mu'min, siz mu'min diýenler näme? Tamamy haheşaty nefsanisi, içi daşy Hudaý bilen pygambere görä bolup duran adama mu'min diýilýär. Ýok, içinden içini barahym Hudaý bilen pygambere daşyn içinden ynandym diýip aýtýar. Emma daşy amallar jur gelmeýär bir-biri bilen. Harama mübtela, guna mübtela, haýsy bir zada mübtela. Ol weleýinki her bir günäkärçilik etsin ki, namadam ki kafir yslamy, Kurany inkar etýänçä, oňa musulman diýilýär, emma aýa şol mu'minmi, mu'min ýa mu'min däldiginiň üstüne şoň zahyr batynynyň marahym birliginiň üstüne höküm oýnaýar we aýa şol wagt öz bilýän zadyna amal etýär ýa etmeýär üstünde musulman dogan şuň üstünde gürrüň oýnaýar. Onuň şu taýdan Muhterem Ahmet aga Kuranpur, men şu gürrüň özümden aýdam aga. Men özümden, men Resul Muhtardan delil getirdim. Men Allama Nebewi rahmetullahi delil getirdim. Inälekem Şerh Seýi Muslimde şon serahatan Imam Nebewi rahmetullahi aleyh we sahihu min zalika yuqayyadul kalamu fi hada we la yutlaqu mutlaq barah imany islam bir diýip aýtmaly däl diýip barahym Allama Nebewi rahmetullahi sadyk mebhes açypdyr. We aýdypdyr ki näme? We zalika ennel muslim Kad yekunu mu'minen fi ba'dil ahwal. Musulman adam bazen mu'min bolýar. We la yekunu mu'minen fi ba'di. Bazen mu'min bolmaýar musulman adam. Kabul etmän, amal edibilmän. We şo suratynda Wal mu'minu muslimun fi jemi'il ahwal. Emma mu'min adam hemme halatda muslim bolýar, teslim bolýar Hudaýyň emrine. Fe kullu mu'minin muslimun. Pes her bir mu'min musulman. We leýse kullu muslimin mu'minen. Her bir her musulman Mu'min däl. Çünki wagty bir adam men kabul etdim diýip durma haheşaty nefsanyna peýrew etýär, şol adama musulman diýilýär. Çünki inkar etmedik derekli kafir diýen bir zat diýenok. Emma mu'minmi şo? Şuň üçin ulamalar musulman dogan gürrüň etdirdi. Ondan sonra-da çünki şu metlep öz Muhtarda geligli. We meniň-de garazym şu behsi getirmekden men imany yslamy şeriň üstüne behs etmekde ýa imany yslamy lugawyň üstüne behs etmekde fakat şuň üstüne ki ha musulman dogan şeýle bir gürrüň bar bäzem marahim ynsan her bir günäkärçilige mubtala bolmaklyk bilen ol musulmanlyk jaýynda durýar megenki kamyl inkar etmese Onam şu suratynda şaýatda bir ýerde aýtsyn ha bu muny aýdaýyn Soramda bar ahim Allama Şebir Ahmed Osmani rahmetullahi aleyhi de bar ahim. Ýaňky Fethül Muhlim, Şerh Seýi Muslim Hanefi mezhebiniň ulamalaryndan nagdyr ha ulamalar bar. Şuň hakynda eýş biziň aýtşymyz ýalyk nezer beripdirler. Men ondan adres berdim jildi do sefeýi çehilinde Mawlana Şebir Ahmed Osmani rahmetullahi aleyhi eýş ýaňky aýtşymyz ýalyk şu behsi şu suratynda getiripdir. Şaýat bir diýsin-de ki Şerh Akaid Nesefide bizlere gelip Şerh Akaid Nesefide el-iman we islam wahidun gelipdir. Aýtýanyň dogry. Biz Şerh Akaid Nesefini elhamdülillah meşin men ders berip gezipýän. Awwal ders alan zadym, emma musulman dogan karar de Çünki biziň şol agyda kitabymyz, şoň içinde her näme gelen bolsa şoň kabul edilsin. Muhakkyk ulamalaryňkyny gözlemeli. Awwala tefawut raý bar kabul. Muhakkyk ulamalary ki men tahkyk edip gördüm. Şonda şuny iman bilen yslam, umum husus mutlak, bir-birine marahym fark beripdirler. Hakda şu diýip aýdypdyrlar, dogrusy şu diýip aýdypdyrlar. Sen bir wagtda Agaýy Nesewiň hemme zady kabul edilýänmika diýip barahym, sen bu galat pikire biz düşämeli. Şoň üçin teferrudat bolýar. Hem çynanyňky sen şonda barda göde, ýaňky Hezreti Osman razyýallahu anhu Hezreti Alyň arasynda haýsy afzal şyň? Külli ehli sünnetiň öz akydasy Syddyk ba, Faruk ba, Zünnureýn ba, Ali kerremallahu weçhe ba. Tertibi sahabalara görä şolara fazylet berilýär. Emma Şaryh Akaid Nesewi Allama Teftazaýy rahmetullahi aleýh bolsun, bir Hezreti Osmany öwe çeken ýalyk goýupdyr. Bu ulamalar şoňa barahyn gürrüň edipdir, äňgoş goýupdyrlar, şuny şuňky ýalňyş diýipdirler. Hom şo taýda barahyn musulman dogan karar ki Çünki biz bara hem falan kitaby kabul etýär, içinde teferrudaty ehtiram bilen kenara goýmaklygy delildir. Hem çynanyky inälekem okyp bereýin. Allame Eyni rahmetullahi aleyhden inälekem şu şerhe gaýdy nesefi işi. Inälekem Agdul Feraid ala şerhil Akaid diýip Muhammed Ali rahmetullahi aleyh marahim şerhi bar. Şuň haşiýesinde, gaw suratynda muhtelif ulamalardan getiripdir we şu aýtjak gepimde bar ahim Şerhul Buhary Allame Aýni rahmetullahi aleyh Hanefi mezhepden getiripdir musulman dogan. Ştada şuň üstüne gürrüň etdir ki ihtilafel ulama fi ennel iman fi ennel iman vel islam muttahidan am mutagayran ulama şuň hakynda bar ahim şu ihtilaf etdirler. Fezehebel muhakkikun ila ennehuma mutagayran ve huve sahih diýär. Şu ikisi bir-birine şuň näme diýýär? Mugaýyr. Yslamy iman birligini soňra gürrüň etdirler. Muhakkyk kowlaýan şu diýipdir. Ondan soňra şuň üstüne we zehebe ba'dul muhaddisin wal mutekellimin we jumhurul mu'tazile ila ennel imane huwel islam wel islam hu mutaradifan şer'an. Hawa ony aýdanlar-da bar. Ýöne hak hakykat näme diýýär? Şu ikisi-de bir-birine mutagaýyr şu diýýär. Soňra-da ýaňky Allama Nebewi rahmetullahi aleýhiň Şerh Sahih Muslimden men okaýan ybaratym şada getiripdir ki, her bir mu'min musulman diýseň bolýar, emma her bir musulmana Mu'min diýmek dogry däl diýipdir. We şu bilen diýipdir, aýatyň arasy näme bolýar? Üýşürilýär we näme jem edilýär diýip aýdypdyr. Soram-da aýtýar şada. Hada işaretun ila enne beýnehuma umuman we hususan mutlakan kema sarraha bihi ba'dul fudala wal hakku enne beýnehuma umuman we hususan min wejhin. Ýani hakykat şu diýipdir ki näme? Li'ennel iman eýden kan ýujadu bidun islam. Bolýa tarapda iman tapylsyn diýýär, emma yslam tapylmasyn diýýär. Näcire? Biri o dagda diýýär, ýaşap ýör diýýär. Dagyň depesinde adam görmäpdir. Öz pikir edipdir, oýlanypdyr, Allanyň gudratynyň zadyna iman getiripdir. Şoňa meňzeş bir kafir bar diýýär ki, tamam Allah Resulyň aýdan zadyna ynanypdyr diýýär, iman getiripdir diýýär. Ýa bir amal etmäkä näme etdi, gelipdi diýýär, küllen dünýeden gidipdir diýýär. Pesçe diýýär şu suratynda ki şuň hakyky bir takyk näme musulman dogan? Şu diýipdir ki şuň arasynda näme? Aýor bar. Oşuň arasynda bir-birine näme bir farky bar ki, şu meň ýeten tahkygym indi şu men muňa bir hetmi meň aýdanym dogry diýip aýtdygymda aýtdy ona görä ihtilaf bar. Iki tarapda ulamalar bar. Meň ýeten tahkygym şu, ki şuň arasynda tagaýur bar musulman dogan. Şu mebna bilen men şu tada barahym şu kepleri öe oturypda barahym ýazdym ki gynansak-da Ahmet ahun Kuranpur tagsyr gelipdir şony istidlal etdir hawa Amanullah hun ýaňky iman bilen yslamy şeriň ikisini bir bilmeýän adam diýip şu turdan töhmet urmaklyk musulman dogan seniň munyň gaty bir ýalňyşlyk musulman dogan. Şerh Akaid Nesefi göze sürme, hemmesi göze sürme. Emma musulman dogan her zadyňy bir muhakkyk kabul bolsa, tahkyk edilip, haýsy bir zat öňe sürülse, şony kabul etmek bolar. Bizde Hanefi mezhep. Henefiň içinde gowly rajih bolýar, merjuh bolýar. Rajih bolup terjih berýän mende, men o hatda-da Henefi mezhebiniň ulamalarynyň içinde ähli terjih bar. Şolar öňe sürýärler. Ýa ähli terjih bolmasa-da, iki tarapda ulamalar bolsa, iki tarapynda aýdypdy barahym, bir etidal bilen arada näme şu zatlary bäs edip-de ýaşamaklyk gerek musulmanda. Emma gynansak-da, Ahun ahun Kuran pur tagsyr mursa aýtýan sözlerini gulak asyň. Şu aýdyp duran kepler şu. Ihtilafy meseläň ihtilafylygyny aýtmany oň üstüne şu form iddia etmekdir. Oň üstüne men kitabymdan irad almaklyk. Bu kitabym pygamberiň kitaby däl şo. Bir Hudaýyň günäkär bendiniň kitaby şo. Şonda sen wagty bir zady sen aýtýarsyň, sen näme diýip şo tada ihtilaf barlygyny aýtmaýarsyň. Men ki şo bir gürrüňi aýdypdyryn, şo aňyrda başga bir gürrüň bar, o tada o bäsi açyklamak da meň niýetim ýok. Sen gelip umumy musulmanyň şuň hakynda bi elmihinden suistifade edip, şuny şu forma aýtmaklyk musulmanlygyň muny muny gaty ýalňyş. Hajy ahun şol ahun ahun Kuran murtagsynyň aýtýan gürrüňinden bir etýän bir etýän iddialaryň özi şu mantagada bir ussady agyda men diýip tanylýan adam şu men heýran şuň etýän iddialary nirde bolýan ýalňyşlyklar nirde. Eziz musulman doganlar, ol Mufti Ishak diýen adam aýdýar, asyl hakyky ýol şol Hafyz Amanullanyň ýoly, şonuň aýdýan kepleri mükemmel Kuran we sünnete mutabyk dogry aýdýar diýip aýdýar. Eziz musulman doganlar, şu adam adamlary ters ýola garşyn we ters ýoluň çakylykçysyna garşyn ters ýola çagyrýan adamlara garşyn hidaýat berýär. Bu adam adamlary gümrahçylygyň munadisine garşyn sowuk berýär, şoňa garşyn sürýär. Şol Hafyz Amanulla dagy diýeni, ol biziň ýurdumyzda ýaşaýan adam. Ehlul beýti edra bima fihi. Öýüň içindäki öýüň içindäki zady gowy biler. Ine onuň Ine onuň kitabyny eger görseňiz, oňa biz reddine bir magala, bir risala-da ýazdyk. Hawa, elbetde bir mygdar ýerine, ýogsam kän ýerleri bar. Hawa, soň bildik ki, wagt talap etmek arzyşy ýok. Hawa, bir na-alymana ýazylan söz, ulamalar wagtyňyzy telef edip ýörmäň. Bu bir biderek kitap, öz merdutlygy, öz mebheslerinden belli diýip, soň edama ýazmany goýbolsun etdik. Birem Ahmet ahun Guranpur. Eger wagan şi seň aýtýan adamyň men bolsam, öz aýtşyň ýalak göze, men ters ýola çagyrýan bolsam, ters ýola çagyrýan men bolan bolsam, ters ýoluň çakylçysy men bolan bolsam, gomraçylygyň munajysy men bolan bolsam, musulman dogan, siziň hemmejegiň boýnuňyza ki biziň öňümize geçmeli. Siziň wezipäňiz şi, ýogsam siziň namazyňyzdan, arazaňyzdan, jymaňyzdan, jamatyňyzdan peýda ýok. Siz, siz ki räsde otyrsyňyz. We şu bir millete düşündirýärsiňiz ki, şular gumrahylyň çakylykçysy. Ha, şu bir bir ýoldan çykan diýip millete düşündirýärsiňiz, pygamberiň aýdan kemine gulak as. Sen tadaman ki şuň hakyny eline gelýän etmeseň musulman dogan siziň bolup durşuňa höre hatar. Pygamber sam aýdypdyr, "Iza zaharal fitanu wal bid'u" Fitneler zahyr bolsa, bidgatlar zahyr bolsa, gumrahylar zahyr bolsa, fel yudhirul alimu ilme, alym ylmyny aşkar etsin. Bize şu hadysy görüp Malymyzdan, janymyzdan, abraýymyzdan, mugyýetymyzdan geçip, orta geldik. Ta sene seniň manendiň alyp barýan ýoluň ýalňyşlygyny düşündirjek bolup bize orta gelgeli. Bu açyk gürrüň. Seň alyp barýan ýoluň musulman dogan Henefi mezhebe görä däl, sen Kurany özüňe görä tefsir etýäň, hadisi özüňe görä tefsir etýärsiň. Sen özüňden düzýärsiň gynansak-da. Fe in lem yef'al zalike, eger alym bola-bola, düşüne-düşüne ýene-de şi bidgatlaryň öňünde durmasa, fitneleriň öňünde durmasa, fe aleyhi la'netullah, Allanyň lanaty şol alyma bolsun diýipdir pygamberimiz. Wen nasi ecmaîn, yns, perişdeleriň ynsyjynyň lanaty şol alyma bolsun diýipdir. La yekbalullahu lehu sarfa we la adle. Ol alym eke fitnäň öňünde durmasa, bidgatyň öňünde durmasa, gumrahyň öňünde durmasa, oňa Allah Taala farzyny kabul etmez, nefilini kabul etmez diýipdir. Sen ýene oturan ýerinden halan kefiňi aýdyp otyrsyň. Sen ki şufurum jama bizi märefi etýärsiň. Ki biz gumrahçylygyň munadisi bolan bolaýly. O şony ters ýola çagyrýan biz bolupdyrys. Biz bedgata çagyrýan bolupdyrys. Musulman dogan seniň boýnuňa sen gel inşallah otur şeýle. Bir bir basyrgy gürrüň ýok musulman dogan men heýran siz nädip gelmeýärsiňiz. Nädip gelmeýärsiňiz? Çünki bilýärsiňiz alyp barýan ýoluň ýalňyşdygyny musulman dogan. Ondan sonra da bi Ehlul beýti edra bima fihi. Öýüň içindäki, öýüň içindäki habaryň bar. Ahmet aň Kuran pur. Sen men bilen ýaşap göreň ha musulman dogan. Men de sen bilen ýaşap göreň ha. Eger fakat eşjeniň aýtmaly bolsa, biz de şo wakada seni öwýän dogrusy az gördük. Pişkemberde biz de seni öwýän az gördük. Biz de şu zatlary beýle şey aýdyp beremzak. Sen men bilen ýaşap göreň ha, men näje adamdygymy biler ýaly. Sen eger wagam meň näje adamdygymy biljek bolsaň, geç tada men bilen bir bir aý ýaşap gör. Onam sen görersiň Amanlahun ba tamamen ýalňyşlyklary ke sen gümän etýärsiň mende bolsun meň niýetimiň nämeligini. We meniň ahlagymyň näjeligini, we meniň maksadym näjeligini, we men şi gyk çyga salyp şu forum barahym orta gelmekde meň niýetim nämeligini, şonda sen bilersiň meň näme maksat maram barlygy musulman dogan. Sen-ä ýöne eşdeniňe görä aýdypdyryň musulman dogan, bu aýdan kepleň. Ol aýdan kepleňki jaýynda, ýöne oturan ýerinden rejmem bil gaýyp, bu nauzubilla döwletiň adamsy, bu memur bi, ha, muňa hökmedigili, bu şuny etmese muny goýjak gäler, bu ýehudi bi falan diýmekden musulman dogan, ola-da üstüne. Walla, Herne men saňa, men heýran saňa näme diýjegimi bilemok. Allah Tagala bagan seni hedaýat etsin şu alyp barýan ýolunda. Kitabym hakynda aýdan gürrüňine. Sen musulman dogan, munazir huzury gel, muşahhas bolsun da hakykat. Şuň bir agramy bar musulman dogan. Şu bir niresi kyn şuňa, men şuňa heýran boldum. Men bir kitap ýazdym. Üstünde ulamalaryň tagrizleri bar. Sen başarsaň bir kitaby ýaz, şu ulamaýy ähli sünnet şony täýit etsin musulman dogan. Kitaby ki sen ýazypdyň, men bäş tarap okyp çykdym şony jan dogan. Bäş tarap sen kitabyňy okyp çykdym şony dogry düşünip bolanak. Näme diýip? Çünki sen usul ähli sünnete görä ýazmapdyrsyň. Ussady muhterem wagty ilkinji men şony okyp gördi Türkmen sähradan. Bu gadry men gaharym geldi şu kitaba diýe. Ki hiç bir zady göti başy deň däl. Sen Hanefi mezhepden sen şu zada nirden delil getiripdirsiň? Muhammetjan ahun bu herkese biz bäs edemizde sen kitabyndan delil getirdi. Muhterem Ahmet ahun Kuranpur. Men diýdim, şo nirden aýdypdyr, şo aýt sen diýdim. Ahmet ahun Kuranpur şo nirden aýdypdyr? Şo zada galdy da şo. Sen sen adres beren zadyň ýok ha. Sen ýene usul usul diýip gurbanyň bolaýyn, özüňden düzýärsiň, özüňden biçýärsiň. Şoň hakynda sen Hudaýdan gorkmaly dämi ahyn? Ertir kyýamat güni näme jogap bermeli? In heme il seň yzyňa çykyp gezip In heme millet seň yzyňa çykyp gezip Sen eke gelýärsiň Mowlud hanyny dogry etjek bolup, Hudaýdan gorkmany, sen näme diýip inälekem öz ýazan zadyň bar ahyn jozbesini sen fezaý mejazide paýlapdyrsyň. Inälekem şuň Bismillahirrahmanirrahim diýip-de bar ahyn şuň başlapdyrsyň. Sen şu inälekem şuň hakynda delil aýtmaly bolýardy sen Mowlud hanyň dogrulygyna. Awal başdan nirde iner? Allame Seýed Muhammed bin Alewi Maliki. Sen Hudaýdan gorkmaýaňmy? Malikiden delil getirýärsiň. Sen Hudaýdan gorkmaly dälmi şuň hakynda? Sen meger Hanefi mezhep dälmi? Kesen gelip furuatyňda Maliki mezhebe görä taby bolmalymy? Öwrajygyna gitseň ha kime taby bolýar? Yzyndan inerek kim bolsa, Allama Jelaletdin Sýuti rahmetullahi aleýh şeý diýipdir diýersiň. Sen Hudaýdan gorkmaýarsyňmy? Sen Hudaýdan gorkmaýaňmy? Şu Şafii mezhebine delil getirýärsiň. Sen Allahdan gorkmaýaňmy ki, Moleli Kary rahmetullahi aleýh, Hanefi mezhep şeý diýipdir diýersiň. Moleli Kary bir zat diýipdir, bizem şoňa gabul. Pygambaryň bolan güni diýip, bir gün jelese tutsaň diýipdir. Men öz kitabymda şu ýazan zadym. Men çapdusy etjek oturamok. Ýa indi kepini dograjak oturamok. Bir gün jelese tutsaň diýipdirler. Kebarahym şol gün Hudaýdan, pygambardan zatdan gürrüň bolsa diýipdir. Emma ol näme jelesä fetwa beripdir? Oň aýtýan nirde, siziň tutup ýören jeleseňiz nirde? Muň içindäki bedgatlary näme etjek sen? Aýa, Molla Rahmetullahi aleý, şu siziň şu jelesäňize fetwa beripdir. Men iş forum bolýar özi. Men aýtsam marahym o Hudaý pygamber namaza oky diýipdir. Emma meň egin başym arassa bolmasa namaz dogry bolarmy? Hudaý bilen pygamber haja git diýipdir. Emma haja gitmeklikde men marahym yzymdäki barahym haram mal bilen gitsem meň hajym dogry bolarmy? Hudaý bilen pygamber maňa bilmeýän ýer ýurt ek diýipdir. Men gidip milletiň ýerini eksem dogry bolarmy? Hudaý beren pygamber arada tut diýipdir. Men wagtyň garaman agşam arada tutsam bolarmy? Gözüňe döneýin, her zadyň ö bir çarçuwy bar. Mowlud hanyýa bir güne ejaza beripdirler, bir çarçuw gurupdyrlar. O şonda iýme ýok, şonda içme ýok, şonda barahym bu bir hoşluk bolup dökan saçan ýok. Sen Hudaýdan gorkmaýaňmy Şafii mezhepden, Maliki mezhepden delil getirip, Hanefi mezhepdäki gelen zady öz bolup berşiňe tetbik berip, hany Hanefi mezhepdäki fetwa nirde, siziň bolup berşiňiz nirde musulman dogan? Sen nagadar bedgatlar sen şoňa goşugly. Sen Hudaýdan gorkmaýaňmy? Seýi Buharyň hadysynda wagty Pygamber Hudaý Aleyhisselam men şu bolan günüm arada tutdum diýipdir. Sen gözüňe dönen arada tutma diýýärler iýmesizlik, suwsuz gezmeklik, Iýmesizlik bilen iýmekligiň ne kadar arasynda parh bar? Suwsuz gezmeklik bilen haý nuşabalary gandyrmaklykda, içip ganmaklykda näme parh bar? O nirde, bu nirde? Ondan soňra-da Hanefi mezhepden haýsy bir alym şu Pygamber Hudaý salam şu duşenbe gün marahym men bolan günüm diýip arada tutdum diýerler direktli Mawlud Kani dogry diýipdir. Nirde bar şu gürrüň musulman dogan? Sen gelýärsiň şu jozwäňde O bilmeýän bir padyşahy kebarahym köp ulamalar bar Ibn Kesir rahmetullahi aleyh marahym sen hakynda oky. Köp ulamalar şol mowlud tutan padyşany ýigrenipdirler, ýamanlapdyrlar. Sen gelýäň öz jozbaňda şol marahym öwüp ýazýarsyň, sen Hudaýdan gorkmaýarsyň. Osamda barahym iki kepleseňde Hanefi mezhebe görä bolmaly. Hany Hanefi mezhep? Hanefi mezhepmi şi? Sen mowlud hanyny Malikiden sabit edip dursuň. Seň gözüňe döneýin, kitap hem ýazýan bolsaň, jozwede ýazýan bolsaň, sen öwünçä gel Henefi mezhebiňkini getir, ondan soňra Şafii Maliki-de şeý diýipdir-ha, bularda-da bar-ha diýseň bir zat biçdik. Sen kitap ýazmaň ugruny bileňok gurbanym goý, fetwa ýazmaň ugruny bileňok. Bir jozwe ýazmaň ugruny bileňok. Sen gelýärsiň öwünçä Malikiden delil getirýärsiň. O ýandaky gözüňe döneýin biçäre awam garaçy-da, seň maraňy sakgal sermeňe allanygly hyýal etýär barahym, sen bir aňsyz adammyka diýip, habary ýok. Sen aldap duranyňdan gelen Şafii mezhebe görä fetwa berip dursuň, Maliki mezhebe görä fetwa berip dursuň. Ýarmäde ahun tagta ýerine getirdi, şu mowludy getirdi. Nirden getirdi? 35 ýyl mundan ozal mowlud bardymy? Nirden getirdi şu gepi? O Şafii mezhep piri bardy. O şoň üstünden geldi şu mowlud hany. Şuň şahy barmy? Hudaýdan gorkmaly dälmi? O Hanefi mezhepde bar diýip, Hanefi mezhepde gaýy şu bar zatmyş o. Aý şu şeraýyt ikeşdada aýdylypdyr. Şu bir gün iki ijaza beripdi, aýa şum şo. Size ýyly on kaý okyp ýarsyňyz. Inälekin Akjan ahun tagsyr Hudaý rahmet etsin bendäni. Şu Hudaýyň bendesinde öz jozwasy bar, men iki gözüm bilen okydym. Özüm şonda okydym. Şo mawludhane bilen marahym külen taam pişirmeklik bilen muhalyf. Şoň aňyrsy bilen muhalyf, şoň bärsi bilen muhalyf. Bärdäkiler indi näme diýen kişi şöyle ýok, ol nefsi mawlud bilen muhalyf däldi. Sen ýalan anlaýarsyň. Hudaýdan gorkmaýarsyň. Sen gel men ýazgyly zady kökedeýin saňa. Şoň öz ýazyp giden zady bar. Taam pişirmekligiň hakynda Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň Mejmutul Fetawadaky fetwasyny getirip goýupdyr. Nirde şu dogry? Siz Hudaýdan gorkman millet sizi şu gün Allah kesip ýarsyňyz. Millet size ynanygy siz Allah kesip ýarsyňyz musulman dogan. Milliard ha milliard harç bolýar şoň üstüne. Eý kaşke şu pullary bu jawan oglary öýlendirmeden üçin, şoňa meňzeş din diýanat üçin, hyýabanlary asfalt etmeden üçin, bergileri bermeden üçin, öýsüzleri öý salmadan üçin, ha şoňa meňzeş danşkaý jawan ogullardan üçin Eşjega zaýdan çürim we şoňa meňzeş mesaýyl üçin harç edilse diýdi. Eý kaşki şunda sogap bolsamyş musulman dogan. Emma gynansak-da siziň şu tutup duran mowludhanyňyzda wallahi ýerine ýarym milliard sogap ýok. Ol halafy Kurany sünnet üýşmeklik sen namaz namaz geçirýär şundan çürim. Barha barha görlen zat. Şu ýoldan toba eden adamlaryň özi şahsen gelip maňa aýtdylar. Şo jelesede otyrkala, ýa oturan ahun molla kelalada biz diýe bardyk näme etdiýä diýe. Mowlana Abdulkuddus Rudini türkmen de men ýaly kepleýä keplände. Şondan diýe otydyk diýe birden kumu ila seýidikum kumu ila seýidikum turuň pygamberyň ruhy geldi ruhy geldi diýip diýe hemme kişi galdy diýe siz bu günki gün biz Hanefi mezhepden delil kökezemiz ýok biz pygamber ruhy geldi diýemiz ahymet bu bir gelenmi ka diýipdir. Şu gelen ýalyk etýär. Bu gün fetwaňy üýtgetip gezip ýaň Hudaýdan gorkmany size bagan Allah ta toba bersin. Inşallah muhterem musulman dogan men ne tena saňa men hiç kime ýamanlygym ýok. Sen inşallah gel otur şöýleň. Bagan siz hakykatyň yzynda bolsaňyz, diýanatyň yzynda bolsaňyz biz de şoň yzynda musulman dogan. Allah temjem towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.